Bismillahirrahmanirrahim. Amma şulada yerini bilýän we gelişikli bilýän bir näçe dogully ike bir 2 timen pula ýetjek diýip bu kadar halal şogullar kän wagtynda ýeňiljek oturan ýerine aňzatçyklat bilen näni bir pul joňada ýetjek bolup ýören dogullara bir ihtar beresim gelýär. Şol sigar tukanyny satýa, nas satýa, bejerip satýa işim ýok. Bir wagt Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýanyna bir adam gelipdir. Ýanynda bir butry, 2 butry şarap barmış, arak barmış. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamy sowgat diýip getiripdir. Şaraby, aragy. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam oňa aýdypdyr: "Ey falan" diýipdir. "Aya habaryň ýokmy şarabyň haram bolanlygyndan" diýipdir. "Arak haram edildi" diýipdir. "Habaryň ýokmy" diýipdir. "Ol sowgat getirilýän wagt geçdinmi" diýipdir. Ýanka adam gattal näke bir zat buyurup duranmyş. Peýgamberimiz "Näme buyurýan oňa" diýipdir. Onda "Ya Rasulullah, sen bir şarabyň özüni almasaň, men bir doza aýtýan, sen şunu akitde sat, bazarda pulny götürde beraga peýgambere diýip otyryň" diýipdir. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam näme diýipdir? "Hal alimta anna allazi harrama şurbaha harrama bay'aha wa akla thamaniha." Rawahu İmam Ahmed. Näme diýen sen diýipdir? Ol bir Hudaý kişi şaraby haram etdi, satyp da pulny ýoýmanyny haram etdi diýipdir. Şu şarabyň hodi özü içip oturan ýa Allah diýipdir. Näme fark etdi? Şoň özüni sende näme pulny alyp da nuşabal sende näme diýipdir. Çaý sende näme şoň şarabyň pul bilen diýipdir. Şoň ýaly figar we ýa nassa bir şübhe we şek ba. Bir topar ulamalar hatda şoňa haram diýip fatwa berjek bolupdyrlar, amma faqat ayet we hadise gelmänligi direkde jur'at etmäpdirler. Näjere bolýa? Şonu gelipden bejerip satmada hiç zat şek şüphe ýok bolmaly. Muamelesinde nasdan işgali ýok bolmaly. Geleyliň mesail fiqhini öz zahyna goýaýlyň. Men şol furuşanda sorag edýärm. Ey dogam, ey agam, aya şol bejerýän satýan zadyň, aya şol sigar ýa nasike satýan öz ogulgyzyň şonu istifade etse razymy? Aya hoşmuň şoňa? Näme işgali bar diýäňda? Aya işgali ýok bolsa näme diýip ogluň däni şonu alanlygyny görüp eşdiňde ýürüň ýaryljak bolýar? Näme diýip öz ogulgyzyna çekdirip bilmeýän şo zady? Halkyň ogulgyzyny öldürleýän oğam. Özüň däni istifade edip bilmeden şaýat şo zady. Amma millete razy bolýan, özüňe razy bolmaýan, özüňe hoş bolmaýan zady hiç moga milletiň ogulgyzyna razy bolma musulman oğan. İkincisi, aya ulukun ihtiyatlara mubtala bolan cemaati gowgulasyň. Ulukun ihtiyatlara mubtala bolup, fakirler hanamansuz bolup, fakirler iyicek çürügün tapy bilmän, ogulgyzyny hor goýup, karton habilere mubtala bolup yatan ihtiyada mubtala bolanlardan barda sonra dislap sen näme bilen başladyň di, hatman aýdar ýesigar bilen başlapdyr, ýaşynak bilen başlapdyr. Ay oğlanlıkta, jawanlykda, ay bu bilen näme boljak näme diýip, ya galyan bilen başlapdyr, ya sigar ya nas bilen başlapdyr da. Yani sen start vurup berýän we nihaýaty şu tüýsli ýerlere ilkiýaşy zat, şoň özü tehrik, muharrik, haramdan harama diýen barmaklyga jawanlara aya onun günahyny kıyamet gününe hille göterecekler. Bar haram diýip elam etmeýän men. Haram diýip bir fakihi däni elam edip bilmäpdir we jur'at etmäpdir. Şon ayet we hadis gelmäpdir şu moratda. Ulama-y mujtahid şu moratda haram diýip bilmäpdirler. Amma haliyet şüpheden, haliyet şekdel, istifti qalbek, öz ýüregiňden sorady wer bir näçe zady. Bir tukançyň biriniň tukanynda däni bir kagyzda ýapşyrykly dudy diýe. Berekella o tukançylara näme diýipdir? Sigar nas nadarim diýipdir. O meteğinde bir beyt ýazypdyr. Evvel ra yek nah sigar por zargobar
اول راه یک نخ سیگار پر زرق و برق، آخرش سیخ و سرنگ و زر ورق دیپتر. جان و سیگار ثورم من نخ ثورم دیپتر. اون چاقا بر نخ سیگار پر زرق و برق yıldırap avadan jowalp turan sigar al gidersin diptir. Amma soňra sih o sürüň o zar waraga mubtala bolarsyň. Jan ogul muny menden sorama dipdi kanda ýazyp goýupdyr. Halal hol insany özde. Eger şunu diýeni satýan adam 124 peýgambaryň tersine gitdi-de tamamy peýgamber adamlaryň hidaýetini isläpdir. Şunu satýan adam adamlaryň gumrahyny isläpýär. Akıl bilen aýdaýlyn gaýrazyny musulman golla. Şunu satyp her anwa aqsam mawatdy muhattir satýan obada bolsun, şäherde bolsun, her ýerde bolsun. Aýaşyn alýan adamlar bir dogry diýeni istifade etýän ýeri barmy? Aýa bitirden bitirräge mubtala bolup gitmeýärmi? Oşa zatlara kıyamet gün näme jogap bererin kam diýdi teýýarlyň goý. Gör musulman golan. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.